Bu soruda imtihani şäherimiz we imtihani ýolumuz bar arasynda. Bu şäherin ýoluň bir bahasy ýok. Unweighted grafymyz we unweighted biram undirected şeklinde. Ödem her bir edge'den biri var, iki nod arasynda. Onun için simple grafymyz. We bizden istenilen zat bir şäherden başlap 2-3 tane şähere baryp ýene öňki ýerine gelmesi we bunda minimum uzunlukda bolmasyny isleýär. Öýtýän, göreýin. Ýok, bu minimum uzunlukda bolmasyna gerek ýok. Bazı 3 köşeler sonra diye bir şäherden başla, sonra 2 ýa-da 3 tane 2 we 2den köp şäher gel we ýene de öňki ýerine gel. Bu isten ýoluny çykaryp bilersiň diye. Yani şu daýdan başlasak, şu bir çözüm. Bundan başladın, start ettin, ýene bäri kelip, bir üçüncü dolap ýygyň geldi. Bunu çözmek üçin näme edip bilersiz? Uzun ýollary tercih etmeli wagtymyz bolup biler. Haçanda biram ýanky graflary gurulşymyzda aýtdyk. Mesela şunlary graf tipleri bar. Buna cycle diýerler. En nodly cycle'y C ulu C enlik diýerler. Yani cycle'dan graf üstünde bir tane cycle var ve her nodun hukmaniyada degreesi 2, exact 2. Onun için edge tane en bolýar bu cycle'larki. Şunlar simple cycle. Biram ulu harf bilen path diýerler graf terminologisinde. Bu da en uzunluklu path demek. Yani path cycle içermeyen en minus bir tane, yani cycle içermeyen tree aslında. Volin her bir nodun degreesi ýene de at most 2 şeklinde path. Biz bilişme diýäli cycle bolan ýagdaýynda şu taýda mesela joga çykarjak bolsak şey ile aýynyp cycle'ın içindäki bütün nodlary çykarmak bolýar. Ýoksa başga çözüm tapyp bilmeýäs. Aslında çözüm yani näle bolup biler? Diýeli bir tane nodumuz bar. Şu noddan aýlanyp bir noda geldim. Sonra birleşdim. Yani limitimiz ulu berdi, kiçik bolsa başga aýdyp bilerdik. Limitimiz şu edge goparan ýagdaýynda şu iki nod häzirem bir-birine bagly bolsa, onda men bir ýol tapdym diýmek bolýar. Onda bu demek näme bolýar? Grafın içinde men leboy bir spanning tree'ni baglasam, yani spanning tree gursam, random bir. Spanning tree näme demek bolýar? Şol grafın subgrafy we tree. Yani näle bolýar bolýar? Sen grafçyda isleseňiz. Şöyle bolsun. Şu grafın random bir spanning, birden köp näçe spanning tree'si bar. Spanning tree'ni çözmek istesem şöyle bolan muhadiyen. Şöyle. Mesela şöyle böyle. Yani näme etdim? Şöyle bir tree, spanning tree diýip. Bu spanning tree tapamdan sonra spanning tree girmeyen edge'lerim bir ýerde tutsam, nokot şeklinde. Mesela şulankisi aslında bagly bolmazdy. Onu şöyle nokot şeklinde ikisini baglaýan. Çok bilmedim. Ben de o şöyle bar. Onda men şu nokot bolan edge'lerli boýbyn alıp alsam, yani şu liboy bir nokotly edge bar bolsa şu grafda, demek men ýoluny tapýan. Ýa-da aslında şunu öýleýär. Grafda nokot bolan liboy bir edge tapakada 3'däki pathyň üstündäki nodlaryň listini çykarsam men üçin çözüm bolýar. Haçan çözüm ýok bolýar. Şu belki bir disconnected subgraflardan oluşýanlar. Yani bir tane connect komponent berdi olup, bir tane connect komponent berdi olup, bir tane connect komponent berdi olup.
Eger connex komponentin içindäki vertex tan edge tany bilen, yani edge tany vertex tanydan köp bolsa we deňiňe köp bolsa näde nokman ýa-da bir cycle bar diýmek bolýar. Bir de cycle gerek. Cycle tapsak diýmek çözüm tapýas diýmek bolýar. Yani tree olsa onda çözüm ýok diýmek bolýar. Onun üçin biz her connex komponentin tree dädiňini kontrol etmeli. Eger tree dä bolsa içine girip şu taýda cycle tapsak bolýar. Aslında bir cycle detection problemi eken, şonu bildik. Cycle detect etmek için ýa-da cycle detection algoritmany bolup biler. Ýa-da şunlary sonra başka tarapdan geldik görüşüňiz ýaly. Tree gurduk we tree guran tree'mizin üstüne ýa-da nokatly edge tapıp şoň üstündäki edge şu iki tane node'un tree'däki ýoluny taýýan etdik. O birazcık ýa-da uzy yazması, kodlaması, işte tree dädiň malum üçin edge'lerini tanamaly, vertexlerini tanamaly. Ýöne anta çözüm aslında cycle tapmak döni şu çözüm üstü bilen gördük. Bir grafda, anda grafda cycle tapmak anlatmak diýen gynna bolmasy gerek. Bir notdan başlap şu connex komponentde aýlanma başlarsyň. Haçanda visited bir ýere gelen ýagdaýynda parenting daşynda visited bir ýere gelen ýagdaýynda diýmekden ýa-da cycle tapdym diýmek bolýar. Böyle cycle çıkartıp bilersin. Yoldaki notlarım listede tutup bilersin. Bu kodlamasını açıp bilersin. Evet. Cycle detection mi? On direct graph'ta işlemendik. Direct graph'ta işlepdik. Renklemeli işlepdik. Berde mümkünse hatam ýeňil bolar işimiz. Ýöne anda graph'ta birazcık hat ýeňil bolýar. Direct graph'ta görüşmede geçeňe bir we iki renkle bilen renklepdik. Mesela kodlap bersin o. Ensani. Grafımızı aldık. Tip. Ön köşkümüz geldi. Sonrasında visited bolup bolmadyk için bir tane array aldım. Ve visited bolmadyk bir tane node tapsam şondan başlap cycle tapyş şeklinde uğratýan. Eger cycle ýok bolsa näme diýip çıkarmaly? Impossible çıkarmaly. Doğru. Başlayaz. Algoritmada DFS öğretýär. Visited täwşini atamaşla. DFS gelýär. We eger-de visited bolsa, bilen parentim tutmaly. Anda grafda üç köşe bolupdylar. Öňki direct grafda ökmany näle. PR şeklinde tutaýyn. -0 diýelim meselem. Visited node gelsem, diýmek men bir tane cycle tapdym bolýar. Cycle. Found. Ýoksa da visited edip parentim bolmayan notlara gitmeye çalışacağım. DPS şeklinde. Parentim birim yoldaki notları save etmek için bir tane cycle effector alacak. Açanda şuna da yerine şu an push back ya. Papa X node çıkanına bir DPS'lerim pop back ya. Anda graph'ta atam ýeňil görüşüňiz ýaly. İsteseniz cycle çıkarmak istesek. Cycle çıkarmak istesek şöyle bir dat bolup biler. Geçeňe direct graph'ta da bardy mesela. Şöyle path'ten geldi şu taýda bir cycle tapdy. Şu taýdaky notlar aslında cycle'a girenok. Bärilerden aýyrma bolýar. Onun üçin geçeňe tree'imizi tipler do while şeklinde. Do while açacağız. Ready. Cycle'ın son node'unu alýan aslında. Näme diýmek bolýar?
Şuradan geldim. 1-nji not, 2-nji not, 3-nji not, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nin. Şurada koştum. İnsan onu şöyle şu orderda. Ondan şu 10-nji notdan ida gaýty başlayan. 3-nji not aslında ikinci ekviseden yerim bolan üçin şu ende deň bolýar. Ýani kodlamamda. Ende deň bolan ýerde deň bolmadyk ýagdaýynda pop et gaýdy berýän 19, 8, 350. Onda her ştada men cycle'ımın town tutýan, bägen tutýan bolsun. Aslında stack hatam işimi de goýarakdylar. Pop şeklinde olmasy. Push diýeli. Nerede pop diye. Stack'te bir şey ideali. First in, last out ya da last in, first out şeklinde işleyen. Onda üstada dingde olan eden noda. Onda printf yapabiliriz. İlk başlamakam bir şey ideali üstada 2 kere çıkarma. 3, 5, 3 şeklinde. Benim üstada 3. nodum 2 kere çıkarma olan. Onda başlamakam bir nod çıkarım. Tamam. Ortadaki cycle'lardan çıkar bir yerde not çıkarıp aslında tamamlap bilerim. Bu cycle tapdım. Boy bir uzunluğum hem sorayan eken. Onunla hukmanya dedi. Bir tane yere seyretme olur. Uzunluğu sorayan varsa answer diyelim. Answer pushback indi. Answer pushback r. Answer pushback indi. Tamam indi'yi çıkarıp bileriz. Buram size'ını çıkarmalı. Eğer hiçbiriniz cycle tapan ýagdaýynda bütün sistemin durulmagy üçin exit null biler, ýa-da return null şeklinde. Exit null eden ýagdaýynda bütün sistemin durýar. We şu taýda hiç bir exit null 20 bolsa diýmek cycle tapmady, onda arkalyk we impossible. Principle. Bolýar. File'ni okap test biler. Answer'ımız integer verdim. İşlerin adayımızda fonksiyon giderecekken visit ettik. Fonksiyon gideri adet bağlamasında aslında bazı cycle pop etmeli. Poplarından sonra okey, 3, 5, 3, 1 şeklinde çıkardı. Biz aslında işte tekrar not oşyan için de bakman ne diye aslında bizim isteyen cycle'ımı değil 1, 5, 3, 1 şeklinde çıkardı. O da doğru cevap olmalı benim için. Bağlak görelim. Bunun detaylarını, kodlamalarını kendi yerine düşürmesiniz. YouTube'da var. Arkadan ya da videoda atarım. Görüp bilirsiniz. Onun için doğruluğunu görmek için bir adet. Bu da geçti.